Salam mehriban dogonlar. Edi-dileşler gadyrdan tomaşaçylar. Hereket atly birleşen Türkmen Demokratik Opozisiya güýçleriniň informasiýon görüşdäki Türkmenim adly YouTube kanalyna tomaşa edýär. Mehriban dogonlar netip bolsa 5-nji gün agşam, ýagny 14-nji aprelde Türkiýe wagty bilen saat 22:30 ýagny başgaça aýdylanyň 11-iň ýaryna kontrrazvedka we Azatlyk radiosu Faktlar adly bir göňýaýlym gurnamakçy. Şol göňýaýlyma hemmeleri çagyrýar. Häzir kanalla dürli sosial ulgamlarda bildirişler edildi. Şu temada öz bilýän zatlaryňyzy, tekliplerini, belliklerini, tankytlaryny, şu tema bilen maglanşykly öz başdan geçiren ýagdaýlaryňyzy, göreneşdenlerinizi